Doğanmın çekirtkecigi, doğanmın çekirtkecigi, tere tap bol. Ulokton depti. Tomoşaçılar şaatlanıya doğamlı en çarpışmalar. Men bu dağda daxilım yok, men hiç bir günahkar değil, men gitmeli çağlarına hemşindir hazır tanıda koktur diyorlar. Men sana sonucan ederim. Alex! Şunu ağzına. Qaramık keseli var. Ece elbette yalmışman bilirin, yöne bir çekirtkeci keliyat bolarından soňky çıkarlayan hokkumu kadiyen mene. Näme? Doğru olmasa o gibi de hiç neren değil yani. Oňa derek tutuş bedenini örgün örpdi. Onun arkasında da var. Sen bol. Halalın bolsun, eger durtuklarını karşıyla tutuş ennamını yara tutar. Hany baryňyz gidin. Hoş da oğlum. Men oň üçin çorba pişirerim. Ben burada yanıma televizor getireyim. Men nefsim ağrıyor. İyi önü kaçan cıvalayım mı? Kızın ölçeceğini ente gayrma, men häzir gelerim. Ene, başgalarymyz şuňa alla, doğru dem dörüs. Bir neme tiyirleşe varin yoksa mol basım gider. American history and practical math. You study him hard, over the past. Rock, rock, rock and roll. Feeling his hair, body and soul. Ring, ring, goes the bell. Mene bir neçe iýmekçimeňler ýaryp pul goýmalym kadiýen. Şeýsek pulu saklap bolsa gerek. Eşitýäňmi? Etatlat olary daşary ýurda çykarýaly etmeli. Biraz garaşga Ayşe diýen öýde aladalar var. Alex, men öz jaýymda. Ine şeýle näme diýsene etmeli zadymy bagyşla, men saňa häzir jaňa däýerim bolem. Bolýar. Jaň etdiňmi? Yeni näme hukuk çykardyň ha? Sağ ol Ece. Geçiverin, Ayşe diýen. Haýp ýanymda adamym ýok-da. Bu ören amatly jaýdyr. Feredin, bu ýerine heli oňat. Häzir özüne de eýilik etip bilersiňiz. Bu taýmyň oglarlamyň göwünden tursa gerek. Hawa, bu ýere ören hawa. Kireyni tavşırılıyor. Reşt böreğili kafiyetinin karvanış için tagamları. Pantere Doris. Eger bu seni gengallaryan bolsa, onne men ýene de nämeleri bilýänim görjekmi? Bular en gyzykly da. Biriketdeler bizimki bolur. Yek ýigrenligimi haýwanyň miri. Charlie men barp biljekler. Alex dümegledi. Biz bu barada gepleşdik ahry. Müşteri ýap-ýaňy jaň etdi. Olaýan bärik gelýär. Ey Allah'ım, sen oyun edýänsiňle men ol güdendirek. Ol bakym şu ýerde bolar. Gorkar ýaly hiç zat ýok. Merulu başarar. Yok, o seni görmeli. Bir de ýam gürleşdik ahry. Yok. Sen wada berdin. Wada berenim ýadymda ýöne o wagt oglum näse däldi de. Ol köp wagtyň almaz.